Oglumuzy görenmizde onu ilk wada tanamadyk, gaty horlanypdyr we garalypdyr. Onuň egin eşikleri we köwşi hem gaty könüdi diýip oglum Mary welaýatynyň ýol ötün etrafyndaky harby bölümleriň birinde çağırış boýunça harby gulluk borjyny ýerine ýetirýän Marly ene gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy agdalýan harby bölümde gulluk geçýän eskerleriň bir näçesiniň ene atasy bilen söhbetdeş boldy. Ene atalar harby bölümde eskerleriň egin eşik hususan harby ädik yetmezçiligi we ogurlugy, şeýle-de iýmit we derman üçünçülüginiň pesligi barada gurrun berdiler. Men we adamym 9 ay öň harby gulluga gaýdan oglumuzy ýangy ýakynda ilkinji gezek görmäge bardyk. Biz karantin sebäpli öň oglumyzyň izinden gidip bilmendik. Bizi ilki başta oglumuz bilen görüşdirmediler. Adamym oglumyň komandiri bilen duşuşyp oňa uzakdan gelenligimizi aýdyp 100 manat berenden soňra oglumuzy şol harby bölümüň daşyndan çykman 2 sagat görmäge ruhsat berdiler. Diýip Marly ene belledi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ene atalaryň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äşär etmekden saklanýar. Esker enesi ogluny türkmen goşunynyň hataryna uğradanynda onuň ak we daýaw ýigit bolandygyny, ýöne onu harby bölümde göreninde başta tanamandygyny hem aýtdy. Oglumudy görenmizde onu ilk wada tanamadyk. Gaty horlanypdyr we garalypdyr. Onuň egin eşikleri we köwşi hem gaty könüdi. Biz oglumyzyň ýagdaýy bilen gyzyklansak, onda ol başda hemme zat gowy diýip jogap berdi. Soňra men ýuwaşlyk bilen gerek zadyň barmy diýip soranymda, ol hawa harby ädik alyp beräýin. Ol ýol öteniň bazarynda satylýandyr diýdi diýip ene gurrun berdi. Onuň sözlerine görä oglumynyň sebäplerini harby bölümde eskerleriň egin eşikleriniň şol sanda ädikleriniň yetmezçiligi we ogurlugy bilen düşündirýär. Harby bölümine ädiňi kelen aşana goýup ýatmasaň onu ogurlap gurulşyk işçilerini 50-60 manatdan satýarlar. Eşiklerimde täzeler ýaly harby bölümüň eşik ambaryny eşigem ýok. Berilen eşikler bilen oňup etmeli. Kimin eşigi köne bolsa şol ýerki gelen esker bolýar. Basym boşamaly eskerleriň eşikleri has köne bolýar. Sebäbi olar harby gullugyň başyndan bäri şol bir geýim bilen oňup etmeli bolýarlar. Diýip ene oglunyň sözlerini titirledi. Esker enesi oglunyň sözlerine salgylanyp, harby bölümde eskerleriň iýmit we derman üçünçülük ýagdaýynyň pesligi barada hem gurrun berdi. Oglum naharmy sadagan golayyn gaty yaramaz. Öýlen suw bilen kelem, akşam ýene çorba, suw we yer alma berýärler. Haçandan bäri ýagly nahar iýmedik. Eskerler syrkawlan halatynda derman üçünçülük hem örenpes. Ýolbaşçylar sen sag aldama diýip derman bermeýärler. Şonuň üçin analgin, aspirin ýaly el ýeterli dermanlary alyp berýäň diýdi. Diýip Marly ene aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan başga bir enäniň gurrun bermegine görä, ogly ýol ötene geçirilmeden ozal başga da 2 harby bölümde gulluk geçipdir. Ene esker ogluna salgylanyp türkmen goşunynyň gözüňi geýim gejim, iýmit we saglyk ýagdaýynyň diňe ýol ötündäki däl, ýa-da ozalky harby bölümlerde hem höküm sürýändigini aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin ýol öteniň harby bölümü bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24 awgustda telefon arkaly eden synançyklary netije bermedi. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlislerinde ýurdun ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokardygy barada ýygyderli habar berilýär. Ýöne türkmen goşununda para berim, iýmit, egin eşik, derman yetmezçiligi, ýaşaýyş şertleriň agyrlygy, ýaşlaryň urulup ýenjilmegi, dürli zorluklara we kemsitmelere sezewar edilmegi, käte olaryň ölümi we yaralanmagy ýaly wakalar barada adatlyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýyllar boýu habar berip gelýärler. Türkmen häkimetleri bu wakalary açaçan boyun alyp resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Türkmenistanda ýene-de täze sosial diýetgalarynyň şol sanda ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmagy dowam etdirilýär. 23 awgustda prezident Berdimuhamedow Aşgabatda planlaşdyrylýan täze binalaryň proýektleri bilen tanışdy. Barlykda paýtagtda we vilayatlarda ýaşaýan ýylatyň aglaby köplügi şol sanda türkmen hökümetiniň göredýän şäher uruluşyk syýasatynyň bir bölegi hökmünde jaýlarynyň köpçülikligiň ýykylmagy zerarly öýsiz galan adamlaryň ýaşaýyş jaý meselesi çözülmän galýar.
Habarçylaryň soňky maglumatlaryna görä tutuş ýurt boýunça täze ýaşaýyş çaýlarynyň ýedigiderli gurulmagyna garamazdan yerli ýaşaýjylara täze binalarda jaý satyn almak kynlygyna galýar. Türkmenabatdaky habarçymyz Azatlyk adly etrapçydaky täze ýaşaýyş çaýlarynda iladyň öý satyn almak mümkinçiligi barada habar berýär. Täze Howan menziliniň goloýunaky arkadaky köçesine 40 sany 4 gatly jaý guruldy. Bu töwerekde jaý satyn almak mümkin näl diýen ýaly. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenabatyň Azatlyk adly etrapçysynda 40 sany 4 gatly bina guruldy. Hersinde 32 jaý bar. Habarçynyň söýlerine görä esasy mesele potensial alyjynyň ençime talaba laýyk gelmegine degişlidir. Hususan da jaý satyn almak isleýäniň adyna eýem bir jaýyň ýa-da mellegiň ýazylan bolmagy ony eret etmek üçin esas bolup bilýär. Habarçy täze etrapçyda kwartira satyn almak isleýänleriň arasynda 7 ýyl ozal şol etrapçyda paýlanan mellek ýerleriniň köpdigini belläýär. Mesele kagyd ýüzünde paýlanan şol ýerleriň hakykatda çölde ýaşap bolmajak ýerde ýerleşmegine degişlidir. 7 ýyl ozal Türkmenabat şäheriniň häkimligi 2000 ogloý ardany gözden geçirip çöl içine çägelik ýerde mellek paýlady. Şonu häkimlik işgärleri ýaşaýjylary bu ýerde ýakyn wagtda şäheriň boljokdugyny we administrativ binalaryň ýerleşjekdigini wada berdiler. Mellek verilen adamlaryň arasyna maýyp bir ýeki galan eneler, Awganystana söwüş veteranlary, täze durmuş guran maşgalalar bardy. 7 ýyldan soň şol ýerde gazyklarym ýitip gitdi, çäge basdy. Indi ol ýerde mal waklýar. Dip yer eýeleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Onuň söýlerine görä, häzir bu ýaşaýjylar jaý satyn almakda özleri üçin hökümet tarapyndan göz öňünde tutulan ýeňilliklerden peýdalanmagy tynanýarlar. Häkimlikde olarda mellekleriň bardygyny düşündirip jaý satmakdan ýüze gurdular. Şeýlelik bilen olarda indi ne jaý satyn almak ne de 2014-nji ýylda paýlanan mellek ýerlerinden ulanmagy mümkinçilik bar. Dip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy Türkmenabatyň şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Çeşmeler pulu bar adamlaryň bolsa ýaşaýyş jaýyň bakatyna belli bir mokdarda tölegi goşup kwartira satyn alyp bilýändigini öňe sürýärler. Barlyk Taşgabatda häzirki zaman sosial diýeskalaryň ýene bir toplumynyň gurulmagy planlaşdyrylýar. Türkmenistanyň medeniýetine görä, paýtagtyň Gurban Sultan Ejje şaýolunyň ugrunda 18 sany 9 gatly ýaşaýyş jaý, 2 sany sowda merkezi 720 okuwçy üçin niýetlenen mektep, 320 körpe üçin çağlar bagy, avtolog duralgatyny we sport meýdançalaryny gurmak planlaşdyrylýar. Mäti Köseýew köçesinde bolsa ýykylan köne agas çaýlarynyň ýerine ýokary oňaýlykly täze jaý gurmak göz öňünde tutulýar. Hökümetiň şäher guruluşyk siýasaty netijesinde soňky 10 ýylda ýurtda müňlerçe ýaşaýyş jaý ýykyldy. Diňe 2015-2017-nji ýyllar aralygynda paýtagtdaky müňlerçe maşgala öýlerini ýitiripdi. Gararsat çeşmelere görä köp maşgala häzir reçenli şol ýykylan öýlerini derek jaý ýa-da pul kompensasiýasyny alyp bilmändir. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri Lewapol aýatynyň administrativ merkezine sürüjilerden para almak işlerini güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji awgustda Sewitden habar berdi. Ýol polisiýasy awtoulagda köçe ýol hereketiniň düzgünlerini bozan sürüjileriň ýygynyň kowlap para alyp başlatyp sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň şikargahy hasaplanýan köçelerde polisiýa gödäwçiliginiň güýçlenmegi bilen şäheriň çägine hereket edýän mikroawtobus sürüjileri ýol polisiýasynyň sowulmagyň ugrunu gözleýär. Gazel kısımlı mikroawtobus sürücüleri ýol polisiýasyndan gaçmak üçin öz uğurlaryny ütgödüp başga ýollardan sürýärler. Mikroawtobuslaryň öz marşrutlaryny ütgödýändigini görýän polisiýa işgärleri avtologda aw etmäge başlaýarlar. Diýip yerli sürüji gurrun berdi. Ol ýol üstüne bolan bir wakada polisiýa işgäriniň mikroawtobus sürüjisinden pul alandygyna şaýat bolanyny gurrun berdi. Türkmenabatyň köçeleriniň birinde bolan bir wakada PYGG işgärleri polisiýa awtologyny Gazel kysymly bir minibusyň ýygynyň ýetip ses gatyldy jenjamlar bilen ulugyň döwlet belgisini aýdýar we minibusy saklaýar. Soňra polisiýa işgäri köpçülik transport serişdesiniň sürüjisinden 50 manat möçberini pul alyp onuň hereketine ruhsat berýär. Yerli sürüjiler Türkmenabatyň merkezi köçelerine bolan aýry başga bir wakada polisiýa işgärleriniň bir ýük ulaw sürüjisiniň paralanyklarına şaýat bolanyklaryny aýdýarlar. Ýol polisiýasy Türkmenabatyň merkezinde üstü çelekli ýük ulagyny ýygynyň ýetip saklady we sürüjiniň dokumentlerini barladylar. Iki polisiýa işgäri
bäri polisiýa awtologundan düşmedi. Ýüklog sürüjüsü çeleğin arkasına geçip öz gapçygyndan pul çykardy we onu öz eli bilen ýol gödegçiligi gullugynyň işärlerine eltip berdi. Ýol gödegçiligi awtologundaky işärler pulu alandan soňra ol ýeri terk etdiler. Diýip yerli sürüjüler aýdýar. Habarçymyza görä ýol polisiýasy diň çürneri Türkmenabadyň Günnoguruna ýerleşen täze bazara, Ak bazara çykýan ýollarda hem gödegçiligi güýçlendirýär. Polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň işgärleri 21-nji awgustda bazardan ýa-da bazara mal daşaýan onlarça ýüklogny saklap paralypdyrlar. Bazar ir täherde başlaýar ýöne yerli sürüjüler polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň işgärleriniň eýem ýary gije sagat 12-de uraklarını Mary Türkmenabad ýolunyň uguruna çykyp bazara barýan ýoly garawullaýanlyklaryny aýdýarlar. Yol polisiýasy Mary Türkmenabad ýolunyň ugruny aw edýär. 21-nji awgustda bazara barýan bir uwal kysymly ýüklognyň üstünde 4 sany mal bardy. Ýol gödegçiligi gullugy ýüklogyny saklap, ulagda 4 mal bar. 4 mal ýüklemek bolanok. Peregruz diýip her mal üçin 10 manat pul sorady. Eger sürücü şol parany bermese 300 manat jerime ýazyljakdygyny öýdürdi. Diýip ýüklog sürüjü Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bazara çykýan ýollarda Mary Türkmenabad ýolunyň ugruny bazar sowlandan soň günortanam polisiýanyň ýol gödegçiligi gullugynyň işgärleriniň köpelýänligini habar berýär. Yerli sürüjüler gödegçilik güýçlendirilen awtomagistralalyň ugruny günnüz 12-den soňra polisiýa işgärleriniň epetli köpelýänligini aýdýarlar. Her adımda diýen ýaly gödegçilik polisiýasy durýar. Bazardan çykyp tä Türkmenabadyň merkezine barýan çaň tas 5 ýerde dagy ýol gödegçilik polisiýasy ulaglar saklaýar. Kire edýän ulaglardan uwal, gaz 53 kysymly ulaglardan 20-den 30 manada çenli paralyarlar. Diýip bir sürüjü Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Öýe gelýänçem polisiýa işgärlerini 100 manat çykda etdim. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosyny maglumatlary boýunça PYGG-niň Türkmenabaddaky edarasynyň goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Halkara urumlaryň hasabatlary Türkmen hökümetini paraxorlukda we korrupsiýanyň beýlik görnüşlerini berk tanqidlaýar. Türkmen hökümeti ýurtda giň ýaýran paraxorlugy, korrupsiýany we häkimet wekilleriniň eden etdiligini ne tasdiq edýär, ne de inkar edýär. Türkmenabadda ýol polisiýasynyň gaýtadan işçiňleşmegi Türkmenistana köçe ýol hereketini gödegçiliginiň inni bir näçe aý bäri güýçlendirilýän wagtlaryna gawat gelýär. Aprelde Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy köçe ýol hereketini bozmakda aýplanýan bir näçe sürüjüniň tobalaryny görkezdi. Türkmenistanyň häkimetleri welaýetlaryň arasyndaky hereket çäklendirmelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Munyň bilen bagly welaýetleriň arasynda kirýän hususy taksi sürüjüleriniň hereketi berk çäklendirildi. Bu çäklendirme hususy taksileriň öz gazanç mümkinçiliklerini dowam etdirmek üçin howply ýollary saýlap almagyna getirdi. Bu howply ýollaryň adam pidalaryna sebäp bolýan halatlary da bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan maglumat berdiler. Soňky 2 hepde bäri ýurdun içindäki hereket berk çäklendirildi. Şondan soňra welaýetleriň arasynda ýa-da sebitlerden Aşgabada kirey edýän hususy taksiler ýolsuz ýerlerden ýol ýasap öz işlerini dowam etdirýärler. Olar derýalaryň, kanallaryň ulu akabalaryndan, dağlaryň dik jarlaryndan we çölüň gum depelerinden geçýärler diýip ýagdaýdan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 24-nji awgustda habarçymyda aýtdy. Adatlyk ýurdun içinde hereket çäklendirmesiniň gaýtadan güýçlendirilmeginiň anyk näme bilen baglanşyklydygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Bu barada ýurdun içeri işler ministrliginden hem maglumat alyp bolmady. Ýöne habarçylarymyz çäklendirme sebäpli ýolsuz ýerlerden sürmäge mejbur bolýan hususy taksi sürüjüleriniň hem özleriniň hem de ýolagçylaryň saglygyna, hatda ömrüne ulu howp awandyrýandygyny aýdýarlar. Taksiler akabalary kesip geçene ulaglaryň motorunyň döwülip olaryň suwly kanallaryň içine galýan halatyda bolýar. Ulaglaryň içki kabinasyna suw dolup ýolagçylar egneşikli buğdiýaly hapa suwdan ýüzüp geçmeli bolýarlar. Käte Garagum çölüniň 50 gradusdan geçýän ıstygymyny ulaglaryň döwülmegi ýa-da ýangyn çykyp odalmagy ýaly hadisalar bolýar.
Dip Aşgabatly taksi sürücüsü anonimlik şertinde aýtdy. Geçen hepde hususy taksilerin hyzmatyndan peýdalanyp Daşowdan Aşgabada gelen bir denan özleriniň ulowynyň Malyap kanalynyň ortasynda döwülmegi netijesinde iňi 110 metr çemesi ululugyndaky kanaly yüzüp ýa ýörep geçmeli bolandyklaryny aýtdy. Taksilerin kanaldan geçen bölegi o diýen çuň bolmasa-da ol garry ýa ýarawsyz adamlaryň ömrüne howp awandyrýar. Biziň ulawymyz döwlünde-de ýanymyzdaky garry daýzany beýleki ýolagçylar kanaldan götürüp geçirdiler diýip Daşowly denan bellidi. Habarçylarymyz ýurduň içindäki uçar we otly gatnawlarynyň sanynyň çäklidigi sebäpli olaryň ilatyň talabyny kanagatlandyryp bilmeýändigini, bulara bilet tapmadyk raýatlaryň beýleki sebitleri aşmak üçin hususy taksilerin hyzmatyndan peýdalanýandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä howply ýollaryň adam pedalaryna sebäp bolýan halatlary da bolýar. Bulayda Lewapdan Aşgabada gatnaýan hususy taksi Marynyň territoriýasynda gum depesinden aşağı agdyryldy. Netijede 3 ýolagçy jan berdi. Dip ýagdaýdan habarly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk bu barada Marynyň ýol polisiýasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurduň içinde ilatyň we hususy ulaglaryň hereketini wagtal çäklendirýärler. Ýurtda bu çäklendirme global pandemiýanyň fonunda 2020-nji ýylyň martyndan şu ýylyň iýun aýyna çenli aralykda hasta güýçlendirilipdi. Agdalýan döwürde hususy taksi sürüjüleriniň ýolagçy gatnadyp gadanç etmek üçin ýa polisiýa para bermeli bolýandygy ýa-da ulaglaryny howply ýollardan sürmeli bolýandygy barada Azatlyk ençeme gezek habar berdi. Ýurtda koronawirusyň ýeki ýagdaýynyň hem hasaba alynmandygyny erjerlik bilen tekrarlayan Türkmen häkimetleri pandemiýa çäklendirmeleriniň ilata ýetirýän täsirleri barada resmi derejede hiç ýyly çykyş etmän gelýärler.